Videom gönü pulu soňdan görüp işi gaýdan adamlar bar edi. Bugün de näme dip sorasaňyz, maska. Şuýda görüşüňiz ýaly, maňa bir klient ýazdy. Meň gurlap düşen videolarymy görüp durup we öz istoriýasyny maňa gurrun berdi, ýazdy. We şonu gurlap bermegimi haýyş etdi. Şoby özüne degişli adamlaryň görmesi üçin 18 ýaşynda bir ogluna durmuşa çykýar. Bu ýaş durmuşa çykýar. Baran oglanym ýaman ýagdaýy peteken, bir ogluna garanda gowy ýaşaýan eken karaç. Oglan toý etmäge, berge batýar, ulu berge dep toý etýärler. Ýanky gyýt gelende oglan misragy işi pesragy kakasyna diýe gyzyllanmy satjak bolýar. Baran oglanyny işe salyrýar. Şonda da ýanky oglan şap alan pullaryny hiç ýagdaýda öýüne getirmem, berige dep ýagdaýda özüni oňarmaýar. Bir adam özüni oňarmajak bolsa, hiç saçan den näme-de özüni oňarmaýar. Oňdaşyndan gyzyllaryny satyp başlapdyr. Gelinje gogrol bolýardy. Aşsaýlap başlaýar. Öýde diýe, aşsaýlap diýe. Ýesmele onumy ýesmele bolýan, gaýnanem bilen gaýnakajym menden buqulup mantiýadylar diýe. Şonýaga ne dip böyle bir agadan buqulup manty iýmek ne demek? Kakamyň öýüne gitýärdim. Ejem dagy men nämeden aşsaýlasam ejem kakam berýärdiler. Şeýdip ejem kakam da berdi. Şonýaly gelininden buqulup nahar ýerlik derejeli şonýaly insapsyz bolar ýalyk. Näme men düşünemem. Gelin görgüli 2015-nji ýylda gyýjagaly bolýar. Kynçylyk günleri göre 2 sana gyýzy, 2 sana gam ogly bolýar. Ýanky muzy oňmaýa şerurde öýtmer bolýar, işlemene da şerurde gyýdyň kakasy şerurde ogratmana kömek edýärler. Ýanky da şerurde gider. Öllüş bar ýanky gelin. Şerurde bir bilen guruluş başlaýar. Eline pul geçip başlaýar, işläp başlaýar, pullanyp başlaýar da bäri pul ogratýarlar şerurdan. Indi soňa baka bergilerini atan ýapan bolmalylar. Pulunu çydama ýanky meselini çydama başlaýar ýanky oglan. Indi aňyrdan biri bilen tanyşyp öýlenesi gelip başlapdyrmyşyn. En günden zordan şonýada söýüp adam bolan oglan bar. Dinäklerine jaňadyp men öýlenjek, gelinem öýüne otur. 4 çağana gelip öýde oturka, muzy jaňadyp şoňa guda barym diýip öýnäklerine jaňatja. Bolaram dabrovolna gelip gelin aýdýamşyn şonýa-şonýalak diýip dur näme deli diýip. Näme deliň näme olsa näme deliň näme? Kellen gowmy diýmeli oňa jaňa diýip. Olar sorýarlar owaşlaryny. Ulan jaňa diýip gyýda diýämşin ýanky şu geline diýe. Agalaram alla git. Semediňle ýazyşyk gelden aýalym del. Git öýdün men şol bärden bir bilen toýatjak bilen öýlenjek bilen ýa. Bu gelinem şolaň öýüne propiska ýerine çüýen jaňa diýip sen näli binamyz tonaňakmy öýden çykda men başga bir ýerine ajak bolup ýörün. Näme üçin öýde oturýarsyň diýip ýöne men üstümden näýjäde oturýar ýa. Gyýgyrýamşyn. Sen şol geliniň bilen adam dälmi? Gelin seni adam etmedimi, sana gyzyllaryny satmadymy, seni daşalyrdy ugratmadymy, arkaň kakyp duran geliniň dälmi? Indi bärdäkilerini de pul ugratýar ýa garnaş doganlaryny, owal görünýär diýe. Men öýlenjek diýselerim bolýar diýip dolar diýe. Men gaýnanysy adam hakykatyny görjek bolsam, şol adamyň pullanmasyna garaşaýmaly. Her bir adam gelin alýan, öýüňe geliniň aýagy düşýär diýip bir zat da bilýär. Şo näli gadyry bilmedi adamlar, men düşünemok. Bolýar gelininden geçdimi, dörsen çağanma. Sorapdyr şonýa kakaňa öýlenjek bolýar. Näme diýäň şoňa? Çağalar şeýipdir, eje bir de kakamy gerek al, biz şeýle de görüp barandyk. Onu de sen gelip biz seni bilýäs, näme şonu sen gynanma diýär. Çağalamy görkezden bukulup giýjelerini oturup ağlayan niýe? Çağalar men arkamda diýdiň, atykat başly wujdansızlyk dälmi? Şo gelin biriniň öýüne baryp 4 çağa dogrup, soňra ärim başga bir bilen durmuşa çyksyň diýip baranlar, soňra baran. Historiýany şol klientim gurlap beraýdy diýip haýyş eden üçin gurlaýan. Gurlamana diýmän şol gatken, sen 4 saat çağaň dogrup dünýä getirip benden sen aýalyň. Lajan hiç kimiň durmuşyny men hiç ýerde de ýaz garamak ýa-da hiç kimiň durmuşyna men kommentariýa bermene hakym ýok. Kimiň näme boljagy belli de. Näme bileýin niýe? Sebäbi men gurlaýan käbir adamlara ýokanok. Muzy çık diýmän. Aýaly durmuşa çykyp ýa äre gaçky demartady. Bu mad oňa adyny nirden näme çekler belliler. Ýöne ýollaş öýlenjek diýip durka. Garnaş doganlar şoňa normal sebäbi näme sebäbi pulu barmy? Pulu bar bolan üçin ikinji ýerde öýlenmeni haky barmy? Şolar ýalak aýallaryna, gelinlerine gün bermeýän gaýnakejelerin, gaýnaneleriň we ýollaşlaryň öňünden çykar diýip umyt edýär. Gün bermejek bolsaňyz, normal ýaşatmajak bolsaňyz, öýlenip aýryşak bolsaňyz, öýlenmäň, toý etmä. Özüňizi täze durmuş goýup, özüňizi bagtly ýaşamak isleýiňiz diýeli, aýallaryň bagtly ýaşamak isleýär. Kim bolu 4 çağaly eje bolup bagtly bolmaly. Iň köp hak edýän adam şol aýalyny hadýan. Başdan 4 çağa dogurtman almaly eken, şu arka alasyň gelýän gelinine. Adam durmuşda ýaşadan görkezden zadyny görmän ölýänler. Şoň üçin ilki bilen birine ýamanlyk etmek käňet. Şo zadyň soňsy da gaýdyp geljegi barada oturup hukman pikirleniň. Şo gelini de seslenýän, gülüm hakyň ýerde galmaz, Allah Taala hukman haklaşdyrar. İlk ölen salam hemmeňizi gowmy ýagdaýlaryňyz otursaňyz samanca. Bu doganymyz men bir videoma
şular ýaly zat ýazypdyr da massajdan soň näme edip berýäňiz diýipdir. Ýalňyş adama ýalňyş soraw beripdir. Ilküne şeýler başlaýan. Aslında men bir video goýdum, kuşetka açyp işim reklam edip durun. Ýani men işim massaj däldir. Ondan aýdy. Men massajistka däl. Men salonçy, çistka ugruna işleýän. Oglanlar gyýlar üçin elaýyk ýüz çistka ziplätsiýa etýän. Ýöne bu aýallygymyz ýaňşanlarda bilen okýady. Men gurläwim etýän, gurlämden soň asyl bir gurlapdyka diňlän oklar dip ekrana ýazgam goýýan, moşt okarlar dip. Ýöne her kim öz gereçki ýerini alýada. Şo taýda ýazygyl duran haty okaňyzda massaj diýen söz ýokdur. Men gurlämde de men agdymdan massaj sözüni eşitmersiňiz. Sebäbi men ugrum massaj etmek däl. Ekrana de men ýazanmyda massaj etýäni goýanlar. Ýöne siz ekrana şo nomer alyp maňa massaj etýäni goýupsyňyz TikTokda dip maňa jaňatyp bilýäňiz-de. Sebäbi siziň bar düşünjäňiz şo taýda kuşetka açylypdyr. Şo kuşetkada diňe massaj edilýärmi diýen düşünje bar sizde. O kuşetkada diňe massaj edilen massaj üçin ulanılan ulanylýar. Ýöne diňe massaj üçin ulanılan kirpik goýdup bilýäňiz, ýüz arasyradyp bilýäňiz, zipläçetip bilýäňiz. Kuşetka her bir işe yarayan zat. Diňe massaj üçin çykarylmady o zat. Inne bolýa erkeklere soraw şolara berýärler, ama massaj näçe wagtlyk, näçe sagat, näçe manat, massajda soň näme etýäňiz eýle beýle düşünşmän berýärler. Erkek eşekdir diýeli. Düşünürsek erkek kän bir zat düşünüp baranokda. Ýöne sen aýal maşgaly bolup bu soraw näýle berýän men düşünmedim. Massajdan soň näme edip berýäňiz diýen. Sen öň massaj alyp beren aýal maşgala meňzeýän we özüň jigim diýip ýüzüne mena ulrak senden sen gaty kiçik görünýär jigim diýip ýüzüne jigim jan. Sen öň massaj alyp beren bolsaň, şol massaj etdirýän adamlaryňa soraňy ber. İlk massaja barmakaň. Bärde sen ýalňyş ýere ýazýan. Bular ýa soraň ýalňyş adama berýän. Men sen diýän adamyň däl. Sen bu soragy berip menden sen isleýän jogabyňy, sen öz isleýänçe jogabyňy menden eşitip bilmeýän. Menden şular ýalyk jogap barýan sana. Şular ýa jogap eşitersiň. Sen ýanky diýişim ýaly massaj etdirýänler berýän bu soragy. Men düşünemokda massajdan soň asyl näme dilýär özü? Massajdan soň ýağ, krem aýyrmak üçin ýuwunylýar däme? Ya onuň massaj etýän adamlar ýuwup berýärlermi siziň biri? Teniňizi, kojaňyzy baňa salyp ýuwup berýärlermi? Olar ýa hyzmatlaryň badyryny döwür ösmen bilemok. Men massaj etdirmek halamamsaň, massaj diýen men gidibem göremok. Bilemok. Ya siz bilýärsiňiz köpçülikde görüp massajda etdirip beren bolsaňyz. Men bilemok. Menim köpçülik gün işeşen ýönedir. Massaj uğruna bilemok da men. Şoň üçin jeýinçe maňa bular ýa soraň berme. Maňa soraw bersen men şeý diýip ýokary çykaپ sana jogap bererim. Sen ekrany okumadyňmy şo videoda görmediňmi? Massaj diýen ýazgy ýokdur otaýda. Men her bir videomda gurlämde men massaj diýen zat ýok. Massaj söz men ağzymdan çykmaýar. Şoň üçin gaýrat ediň. Erkek olara degişli, aýal maşgallara degişli. Massaj dip maňa jaň etmän, kuşetkan gördüňiz, oppa, bula massaj etýär ötýänip jaňa dilen ok. Ilkis okan. Men ogrum salonçy, elaýak ýüz çistka, zipläçi etýänlerin, erkek adamlaryň aýaklarynyň dyrnagy içine çümýän bolsa aýyrýanlaryň, ökçe ýarıklaryny aýyrýanlaryň, ýüz çistkada ýüzüňi ýagly bolsa, gaty bir düwürtükli bolsa, çorun toşkaňy bolsa, olar aýyrýanlaryň, çistka etýänlerin. Şoňa görä men bilen jaňlaşyň. Şoňa görä bular ýa sorag beriň. Men işime degişli däl bu sorag. Bu soragy başgalara ber, maňa däl. Men iş sistemamda bular ýani massajly zat ýokdur. Ekrana nomer bardyr. İş wagty goýan videolarymda arkaň jaňatyp bilersiňiz. Çistka boýunça işleýänler. Abiýat saat 12-den akşam 10-a çellädir iş wagtym. Yerleşen yer Aşgabat şäherdir. Sag bolun.